Salam dostlar, doğanlar, jigiler, gowmy adaýyňyz. Menen gowda şükür gelip ýörüs. Diňe komnatdan komnata, kuhdan komnata gedýär. Ýa-ni bilşine däli koronavirus sebäpli daşa çykyp bilemdik. Diňeje magazyna çykýar. Başga kän çykamdyk. Soň syýahat videolara gelip bilen okswat. Soň üçin menem YouTube kanal bilerek boş durmasın diýip bilýänçe aýdymlarymy size ýetireýin diýdim, siz bilen paýlaşaýyn diýdim. Sağ tarabymda gitara, çep tarabymda ukulele. Ukuleleni köp kişi bilenok, täze moda bolup başlady. Köp kişi gitara bilen çalşýar. Görenlerine kiçike gitara da diýerler. Aslında bu gitara däl, gitaradan üýtgeşip. Sebäbi 4 santar bar, gitaraň 6 santar bar. Ses üýtgeşip bir hili iňçe dıňyl. Bul Hawaii sazuraly. Hawaii taraplardan gelýär. Başga çalmasy gitara ýaly kynlar. Eger gitara çalyp bilen biri öwrenjek bolsa, hat çalyp öwrenir. Gitara çalyp bilmeýän öwrenir. Men başda gitara bilen başladym öwrenmäne, soň muňa geçdim. Bul hat ansat gelýär gitaradan. Soň muň esasy iň köp görülýäni üstan görnüşi bar. Bul şu at görýäniňiz iň kiçik görnüşi. Soň mundan 4-5 santimetr ulragy bar. Soň ýene bul soprano görnüşi. Soň mundan ulsy näle? Tenor däl, soprano, konsert, mundan ulsy konsert. Ondan ulsam tenor. Ýöne men muna iň kiçik bir hili has maňa gowja geldi, soň üçin men muny aldym. Bunan türkmenleriň iň meşhur aýdymlarynyň biri bolan Gülüm saňa seredip şonu ýetirmekçi göwnüňizde närar diýip umyt edýär. Biram kanala goşulmagy ýatdan çykarmaň. Sebäbi çanyna gaty ýuwaş öseliň. Hemme kanal ösüp barýar, diňe bir ýygy galýar. Türkmenleriň iň haýal ösýän kanaly Gezen News kanaly bolup galdyk. Soň üçin gaýrat edeliň. Onu başlaýar. Gülüm saňa seredip kara gözüm doýmady. Kara gözüm doýmady. Mende dören bu süýli hat ýadyp goýmady. Hat ýadyp goýmady. Aty görme gözel gyýyp mene seni süýärin. Sözümde durjagma sana wada berýärin. Sana wada berýärin. Aty görme gözel gyýyp mene seni süýärin. Sözümde durjagma sana wada berýärin. Sana wada berýärin. Menden başga birine seni süýän diýdiňmi? Seni süýän diýdiňmi? Sözüňde durjagyňa oňa wada berdiňmi? Oňa wada berdiňmi? Eger şeýle bolsa gyýyp men adara galmaýyn. İki gül arasında biten diken bolmaýyn. Biten diken bolmaýyn. Eger şeýle
Eyle bolsagy men azara galmaýyn. İki gül arasında biten diken bolmaýyn. Biten diken bolmaýyn. Biten diken bolmaýyn. Biten diken bolmaýyn. Boldy. Nesip bolsa indiki videolarda täze aýdymlar bilen görüşeriz. Sag olun.